Mara vilayetinde saglyk işgärlerine koronavirusa garşy sancym urmagy işleri dowam etdirilýär. Emma Türkmenistanyň saglyk goraýşy Derman Senagat Ministrliginiň web sahypasyna 7 öýkön sowuklama keselini dörediji koronavirus ýokunjy barada juda az maglumat berilip ilat edilýän sancymlar bu işin paýtagtda we sewetlerde alınıp barlyşy barada maglumat berilmeýär. Şeýle de saglyk edaralarynyň dürli telefonlar arkaly günüň dowamyny bir näçe gerek jaň edilse-de türkmen resmiýlerinden ýurtda ýokunç keseliň ýaýramagyna garşy alınıp barlayan göreş wabatda goşmaça maglumat alyp bolmaýar. Urlayan sancymlar Orsiýetiň we Hytaýyň önümleri bolup, hususan ýokunç keselliler hassahanalarının, tiz kömek gullugynyň, şeýle de agyr näsaglaryň bejergi alýan bölümleriniň ähli işgärine vaksin edilýär diýip Marda habarçymyz 26 ýanwarda habar berdi. Onun sözlerine göre ila darasyndaky sancym işleri hem dowam etdirilýär we entek hiçili sancym almadyk adamlar hem az däl. Henide bugüne çenli hiçili sancım almadık adamlar hem bara. Sebäbi vaksina yeterlik däl. Diýip Adatlyň habarçysy bilen anonimlik şertinde gurlaşan saglyk işgäri aýtdy. Köçelerdäki arassaçylyk işleri dowam etdirilýär. Günne diýen ýaly ýokardan uçar bilen düzümün äwelli ergin sepýärler. Köçelere hem suwuk ergin sepilýär. Hojalyklaryň köpüsini dümeglän näsa bar. Emma ýaşaýjylar saglyk edaralaryna gidip analiz tapşyrmagy gorkýarlar. Geçen virus tolkunlarında ketel ýokusyp ýokunç ketelliler hastahanasyna düşenleriň arasynda ölýän köp bolan soň indi adamlaryň lukmanlary we umuman saglyk edaralaryna ynamlary ýok. Diýip habarçy bu ýagdaýy tasdikleýän ýa inkar edýän resmi maglumatyň elýeterliligini, ýöne gorkuýnyň saklanyp galýanyny hem sözüne goşdy. Maska we aralyk düzgünleriniň berja edilişine edilýän gözegçiligiň dol güýjüni saklanmagyndan çen tutulsa, häkimetler virus howpuny ören çynlykay garaýar. Polisiýa ofisiýerleri köçelere awtobusla aýlanyp düzgüni bolan adamlary saklaýarlar we polisiýa edaralaryna äkidip şol ýerde jerime salýarlar. Her edara kärhana berkedilen polisiýa işgärleri bolup, olar özlerine degişli ýerlere duýdansyz aýlanyp, işgärleriň maska, arassaçylyk düzgünlerini berja edişlerine berk gödegçilik edýärler. Egerde işgär maskasyz tutulsa, edara başlygy bilen bilelikde düşündürüş ýazmaly bolýar we olaryň hersine nagd görnüşini 40 manat jerime töledýärler. Jerime salynýan adamlar esasan işgär adamlar bolup, olar iş ýerini ýitirmezlik üçin karza, bergi borja girýär. Jerime töläp bilmedik adamlar uzak gün polisiýanyň arky howlusyny saklanyp 3 gün içinde jerimesini tölemek şerti bilen giýje goýberler. Sonra olara alınıp galynan şahsy maglumatlar esasynda uçastak polisiýasy gözegçilik edýär. Olarlar bu ýagdaýlara gaharlanyp, nägile bolýan we sesini ataldan adamlar hem bolardy. Ýöne adamlar garşylyk gorkadanyň 10-15 gün wagtlaýyn tutsawhana salynjagyny, polisiýa boyun egmezlikde, paýş söz aýtmakda aýplanyp takdir edip ulanýan awtologlarynyň hem alınıp galynjagyny, soňany bir hepdeläp alyp bolmajagyny gowulýarlar we esasan öýde zeýren oňýarlar diýip habarçy aýtdy. Şeýle de habarçy vilayetler etraplar arasyndaky ýollaryň ýapyklygyny galýanlygyny bellädi. Adatlyň habarçylarynyň odol hem habar berýäli vilayetden vilayete geçmek üçin migrasiýa gullugyndan güwannama aljak bolsaň saparyň sebäbi, wagty we boljak ýerleriň barada doly düşündürüş berip ýola çykmagyň dönen koronavirus boýunça saglyk syňagyndan geçmeli. Saglyk syňagyndan geçmek üçin uzaklygy nowata durmaly we 200 manat tölemeli. Nowata durýanlaryň tany azyndan 100 adam we ondan hem kän bolýar. Hepde Aşgabatda 2 uçar uçýar, beýlik vilayetlere uçar gatnawy ýok. Diýip habarçy sözüniň üstüne ýetirdi. Vilayetten çykmagyň kynlaşdyrylmagy, bir näçe edaradan güwannama almak talaby gassagly işya möhüm çykan ýaşaýjylaryň gizlin ýollara ýüzürmegini, giýje birden soň ýola çykýan taksylary ulanmagyna sebäp bolýar. Ýöne bu diňe garyplar diýilýänlere degişli. Elini pulu bar adamlara hiç bir karantin täsir etmeýär diýip habarçy aýtdy. Gurbanuly Berdimuhammedowyň aýtmagyna görä, koronavirus ýokunjynyň ýaýramagyna hemde yaramaz netijelerine garşy bilelikde göreşmek häzirlikçe möhüm wezipe bolmagyna galýar. Bizim döwletlerimiz pandemiýaga garşy ähli umumy göreşde
bütün dünýä Saglyk Goraýyş Guramasynyň öňde barjy ornuny tasdikleýär we onuň siýasalaşdyrylmagyna garşy çykyş edýär diýip Türkmenistanyň prezidenti 20 ýanwarda sanly ulgama arkaly Sewitiň ýurtlary bilen ýola goýulan diplomatik gatnaşyklaryň 30 ýyllygyna gabat gurnulan Merkez Aziýa Hatay sammitini eden çykyşyny aýtdy. Hatay lideri bolsa öz gözeginde Sewitiň 5 ýurduny şu ýyl COVID-19 waksina dozalarynyň 50 milyonu bilen üpçün etmegi wada berdi.